Süýjümi? Duz al. Aklym, günüňiz aýdyň, bereketli, haýyrly bolsun diýendirin, ertiriňiz haýyrly bolsun diýen däldirin. Günüňiz diýen, umuman günüňiz aýdyň bolsun diýen. Güneşem çykýar daşarda-da gowy howa bara meňzeýär daşaryga çykyp göremok ýöne çykandaňyz ýaryň eşek öldürýän günmi. Gowumy ýagdaýlaňyz turduňyzmy sag-aman. Aý bulam boşap gelýär welin zordan sykylýar nemem näme diýjekdim size bir zat aýtmak üçin açdym aslynda filtr ýokdur ýüzümde akynym. Näme diýjek boldum? Şeýtan kakdy diýýär. A bir zat aç aýdyp bereýin-de şulara diýip açdym da aslynda. Wiý, bu gün fewralyň biri. Bu gün fewralyň biri akylym. Gowy aý bolsun, gowy hepde bolsun, gowy ýyl bolsun umuman ýöne fewralyň biri. Şonuň üçin gowy dilegler edeýin diýdim. Ýürek akylym. Indi men garaz Aýmeleň okuwy başlaýar gidip barýas Aýmeleň Melukka okuwyny ýetişdireýin ertir eýýäm başlaýar wiý birigün başlaýar gaty az sukýanlaryny gördüňizmi güneş krem 150 manatdan alyň şu wagt diňe gara ýoga hä Hawa. Garaz gidip barýas Türkde ýaşaýaňyzmy nirde ýaşasaňyz janyňyz sag bolsun hä ýöne kyn görmeseňiz Siz Türkde ýaşaýaňyzmy ýa Türkmenistanda ýaşaýaňyzmy şony aýdyň. Eger Türkde ýaşaýan bolsaňyz biziň magazynymyzdan kän bir alyşweriş etmäň Türkdäki magazinden sebäbi ýakynda ullakan baramsoň skidka etjekdirin habaryňyz bolsun. Gaty ullakan görülmemiş bilinmemiş skidka. etjekdirin. Şoň üçin puljagazyňyzy jemläňde men barýançam. Jaň edýäm şunlara. Sähra näme kofe içýä agzymyzy süýjerdik diýip. Aýtdym akam entäk garaşyň nesip bolsa. Ondan soň öň sarma ýalak bolýanda ondan bir ýeri agyr bolýar bilýäňmi? Ondan şoň üçin beýdemok dänim indi o zat etýän. Nesip bolsa elime geler-ä bir jolaşka guýaň bu içiňi ýumşadýan çytygymy. Ondan soň elime gelsin, zat etsin, ondan siz bilen paýlaşarynam, görkezerinem. Size görkezmän kime görkezeýin ýöne. Ynha, sarmany nätdik, şonýak bolýar. Bir ýeri agyr bolýanam kyn bolýar, maňa-da göz bar, dil bar. Köpüňiz meni gowy görüp yzarlasaňyzam meni hakykatdan ýigrenip yzarlaýanlar bar. O zat bir hili içki tuwly adamlar bar. Çynym bilen diýýän, kilçerip diýemok. Ynanyň maňa, ýaman erbet niýetli adamlar bar. Sen şu agy görkezýäň, ol gara tarabyndan düşünýän adamlar bar akylym. Serediň indi hiç hili şeker zat goşamok. Arassa kofeň özi. Demleýän. Şeýdip. Şul ine içiňi ýumşutýan kofe. Ine. O bul horlandyrýan zat däl-de, içiňe peýda berýär. Sen içiňi sazlaýar-da garaz gepiň gysga ýeri. Ine. Işjagazyny. Güläş! Senmi? Ha? Jana Maýa. Hakdy. Düýşüňe girdim Maýgüläş. Oý, irden ýatyp bilmedim-de. Özüň çagyrdyň aşyma. Öýüm haparakdyr. Öý hapa däl-ä. Hapa akylym öý. Şo bor gidýär. Gowmy akylym? Ha, podarki beripdir biri. Ha? Güläş Hapa däl zdrasti. diýdim-ä. Bolýar. Ýo, ýo, ine, agdardyň. Gowy bolýar. Näme diýdiň? Muny berjek men haýsy köp bolsa şony ber. Goýber. Wapşe bermesem nähili bolýar? Häzir gidip gaýdamda göräý barmy ýokmy. Dünýä, meň günüm gün däl diýýän. Ikisine, iki tut. Ha, o süpür. Süpürşini nätdi? Aý bor, üflediň Gülä, haýsyny isleseň alaýyny şeýdip. Azap etdiň. Güläş, al akylma. Almasam bolmaýar dagam. Bu näme indi? Duhy. Zelenski diýýärmi? Bilemok-da, maňa-da podarka. Zelenski näme? Zelenski diýip ýazyp näme? Ukraina prezidenti. Eje! Tort getirendirin saňa. Salam. Gowumsyňyz armaňda. Uý, çemçe. Myhman gelýänini bilýänsiň. Kim myhman gelýär? Kän myhman gelýär şu gün bize. Kim o? Daýzaň agtyklary, Ha. daýyň aýaly, Öň olar bizi çagyrýardy. oglanlary hemmesi şu gün bize geljek bolýarlar. Tüweleme. Sähra gaýdyp barýar, ser göreli bir etseli. Oturaly diýip menem agşam çagyram gelip agşasaýdan gaýtdym. Ýo, ýo, agşam geljek. Ha, şonuň üçin hemme işlemi et, hemme işlemi et gaýtdym. Görüpdir sag bol. Hawa. Myhman gelýär, hawa, aý, palaw edäýiň ýene. Palaw edeceň. Agşamky çorbalar bar. Gülälegem onuny berdi. Agşam daýzaň agtyklary gelýär. Ha. Arslan daýyň gelýär çagalary bilen Merjen Eje, bilen. eliň galdyr meň podpisçiklerime. Ha? Eliň galdyr meň podpisçiklerime. Eliň galdyr. Hawa. Ma eli zanit da. Ýa bara bir eli. Bir eli bara näme? Myhman gelýänini bilýän. Muň müçesi kiçijek. Muň elek atjagazym ugrat meň lotujygym. Gel lotym. Gel. Jagazyma seretme, al şuny al. al. Uý, balajygyma diý. Ikisiniň arasynda bir aý bar. Hey, uçma. Hey. Gel. Sähra. Sähra bilýän bular kim? Ha. O dünýä olam men. Allah. Allah. Allah öyle. Uçana, uçana, uçana. Uy, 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 muş oturtacağım. Jagaza seret. Ikisiniň arasy bir aý. Dünýä kimi? Lotujygym. Lotym. Ulanıpdyr, hä? Hmm. Ana ana şeýtýär ana. Ana ýüz bersem şeýtýär. Ýöne uruşmaý-da, uruşmaý-da, öldürdiň ýöne. Daýyş, ine şu nomery belläp alaýyn-da, bormy? Ondan soň ýazmana ýaltanýan-da şu nomer. Jaňa diýip alyň. Ine, goňşymyza geldik. Şu aşdan alaly. Aşdan alaly. Näme diýýärler? Menden goýmasam sorap, neme etýärler, iýesleri gelýärler. Goýmaýarmy diýe. Wideo bahasynam näme salatlary barmy bahasyny hemme zat gerekli. Başga bir Ýokla ýöne goňşymyzyň nemesi, goňşymyz bular biziň elinjek ýanymyza gidip reska alyp gaýdýar. Bolar bolar şo. Goýaryn men size nomerini. Bennäm bennäme sebäp söwdaň bolsun seňem. Iýiň ene ýaman swiež akylym. Swiež salatlary ene. Gaty kän saladyň görnüşi bar, hä? Düşürip odunçy şu wagt diýip. Şo goňşymyza gitdim-de, salat alyp geldim-de, onuň görgüljik ynanyň ýokarda Alla barda görgül maňa reklama et diýenok, hiç zat diýenok. Ýöne men özüm han goňşym diýip neme etdim-de, ona Sähraç diýdi, ýaňy hä diýdim. Sen bilýäňmi diýdi, näçe adamyň çöregine sebäp bolduň diýdi. Men Ýok, öwelalla, ýöne diýdim, ol sebäpkärdir diýdim. Görgüljik dostawşik diýdi, alkyş okaýar diýdi, bir dostawka ýetişenok diýdi, salat paýlap diýdi, görgüljik bolawersin, ondan soň diýdi, iki sany ýene işgär aldym diýdi, bir höweslenip işleýärler gyz diýýär, molodec, spasiba diýip, olar bilýäň ors ugruna gidendir. Salatlaram bet şoňa görä öwdüň. Swejje men şondan ýöne görgüljik bara diýjek bolşuna Şu wagt ýaňy işgärçikleriň çykyp-çykyp görgülileri bar-a, sag bol zat diýýäler-ä. Görýäň däl. Hawa. Sag boluň, size-de, size sag boluň, esasy maňa bar-a şeýdip ynanyp, şeýdip alýanyňyza size minnetdar, esasy siz sebäp şolara-laý. Senem tüw edip otyrsyňmy? Hawa. Men tüwi zakaz etdim-ä. Wiý, wakaý, aýdaýyn iýler. Şo düýn geldi-ä bir ýer. Şolaň tüwüsini öwdüler. Şony bir iýip gör diýip. Bişiripdi. Menem bolýa diýdim, guradaý diýdim. Indi olam gelip Bolýa iýler. Tüwüsini açjak bolýaňmy şu wagt? Hawa, açjak. Bolýa. Süýjümi? Duz-a? Ejem jan, el jaryňdan. Ejem mara köp nahara ökde däl ýöne dogrymy aýtsam ýöne ejemiň suwsam başga ýerde ýok. Şeýle gerek eje? Naharlar ökde dälmi? Aý kän ökde däl eje. Ha? Ökdemi? Naharyma bal diýen her kim. Şeýle. Ha şu tüwinem gaty öwýärler, hany göreýin lädir şu tüwini. Işde dagy diňe maňa nahar bişirip berdiler oglanlar. Şeýlemi? Ha, öýrekgenje gaýrat edäý bişiräý diýerdiler. Gar peseldi artyk şu gün. Sen iki gözünden bişirip otyrlar. Gazanyň ullagy eje. Näme näme ýananokdy. Daşynda bişirýärler. Eziz jemagat bular gazan gazlary bar öýlerinde bişirmeýärler. Ine köçäň ortasynda bişirýärler. Üstüne hem ýapyk goýýarlar gazlaryny. Düýn zakaz eden ýerimizden ýene getiripdirdik. Ine. Kerim Oli, gel oglum bir minutjyk. Gel akylym. Datsana. Men Kerim Ali diýip goýaryn. Ýazçyka. Gel. Kysyr şu. Ýazmaşdymy şu? Gel oglum şuny dadyp görsene men bara irdenki zakaz edişim-dä myhman gelýär diýip ejem özi Iýäýdä. Düşünsene. Ýok, ýok degme ine. Güläş. Aşagyna seredäýdä. Günde ýaly gaýtadym. Hawa. Şundan öwdüler palawlaryny şulaň. Ine. Menem zakaz etdim täzeden. Bularam sarma nemeleri, mantylary, türk manty. Jigjiklem bolýar. Böyle börek, o pişmeli ha oğlum. Pişirmeli. Düýn öwdüler akylym menem. Düýnki işlekgillerdenmi? Hawa, şolara zakaz etdim ýene. Näle? Muny ýanjagazynda döküp tüke iýseň, damaşnydyr bul. Kafe zatda elinjek biri elinde öýüň içinde arassaja edýändir. Ine. Kän ýazýarlar. Türk diýipdiň ýadyňa düşýärmi? Hawa, hawa. Ejem hasam gowy gördi bilýäňmi? Hawa, kysyr. Süýji. Sigara böregi o-da. Süýjüm ejem. Al ondan iýip gör. Ýarjak bu da. Ine. Suwa, şuny suwa atýaň. Türk mantysy. Suwa atyp, gatyklap iýäýmeli. Ine. Gördüm. Taňry ýalkasyn ejejan. Ýok, aç bolmaýan. Sag bol. Barmy başga eje berjek goýjak zadyň? Geregimi aldymy? Saldan guýalım bırak çekmese sal. Ýok, ha ir bilen çal içilýär. Ha? Ana. Başga näme alyp gitdiň Güläş? Tüwi, ona mantydan, kiçike börek manty. Aha. Mantyny de tapdym. Ondan näme? Manty Salat. Alyşdyrdyň garaz gerek zat ýok. Ha bolupdyr. Aç bolmasaň weli. Ulan reklamasyny etmege hökman näýem alan aldy, satan satdy ýöne. Şonda-da saňa-da jaň edýärler, eleki işe-de jaň edýärler, nirden alyp bilýäs diýip. Ýara meň goýýan nemem, muň goýjadygyna seret goýaňdana. Seret. Ýara siz meň goýan telefon nomer goýamda bellemeýäňiz. Şo ýüzünde duran nomeri ýa-da şo goýan sahypama goşulmaýaňyz ýa-da borlaý sähra iň soň ýene görkezersiň diýibem. Jaňa diýip soraýarsyň. Hawa, şeý diýýäňiz ýa-da. Ine bu-da ys beriji ýumşak. Bulaň köp zatlary bar akylym ine. Gaty gowy durýan eken ysy zady. Men bara aňsat reklama etmeýän akylym. Prosta alanlar ýazaýsynlar men ýüzüm utanjak zady sögdürmeýän özüme. Ine. Bye bye. Mähribanlar şu wagt Gülälek ikimiz ikirjiňlendik. Bulam maňa görkezme diýýär, göz degýär, maşallah diýip ýazan az bolar diýýär. Menem ýok görkezeýin diýýän. Aý garaz gepiň gysga ýeri görkezmäne karar berdik. Inşallah maşallah diýip ýazana nesip etsin söwdasy öz biznesi. Indi men şo sklada geldim. Size näme aýtjak bolýan? Şu taýdan çekmegimiň sebäbi hem ýöräli hem skladymy görkezeýin. Nol başa dik goýber akylym. Indi diýjek bolýan zadym podelka diýilýän zat az az galdy. Biziň öňki ýüklerimiz bar. Öňki ýüklerimizem bolany üçin käbir zatlarymyz ştrik kodsyz bolup biler. Öňki ýükden galany. Ýöne ýene-de bileýin-aý men sähra kän göwnüme oturanok diýseňizem 861 83 83 87 nomera jaň edip nirde nähilek bardyň aptowoý full biziňkidir hiç hili podelka girenok aptowoý dowam edibersin aptowoý. Hiç hili podelka girenok. Jygyllygam şolar ýaly. Jygyllykda käbir birki magazin o-da eýýäm bildirip dur diýip aýtýarlar. Welaýata geçirdiler öýdýän. Az az ýok diýen ýaly az şoň üçin arkaýyn alyp bilýärsiňiz hemme ýerden. Ine biziň saunamyzyň ha bul ennam üçin bul bulam ennam üçin. Iň gowusy. Garaz birini açyp görkezeýin. Laýk bassaňyza halarys laýk basmasaňyzam ha janyňyz sag bolsun ýa açyp bilmedim däne şuny şu wagt. Dur men açyp bereýin. Doňduryp goýber akyl. Doňdur. Seredin. Ine ine. Garaz görkezjek bolýan eýýäm bar biziň zatlarymyz dykyzja ele-de bildirip duran bir täze ýük bolansoň ştrih kodly täze ýük dälligimizem öňki paýlananlar bar. Ýöne öňküleňem bolup biler diýip onam duýdum. Şoda bolup bilýär onuň sizem diýýäňiz poddelkamy eýlemi beýlemi ýok akylym bolup bilýär arajygynda şon ýalak. Sizi söýýän Taňryýalkasyn bizden söwda edýäňiz.